Aka, men sizi tanyman. Özüňizi korotki bir tanyşdyrsaňyz. Korotki adym Renat. Renat Ibragimow. Aha. Dawulçy. Toýda boçka çalasys. Awa, toýlarda boçka çalam. Toýlarda boçka çalasys. Barabanşik. Hiç Большой baraban çalam. Indi maňa interesni bolgan soraklary sorasak we şony gepleşsekde. Ýalan geplemejeňize klýunus edes. Eliňizi ýeriňize goýup ýalan geplemeň. Boldy. Daway, şuny sorajak. Toýlarda dawul çalasyz. Aha. Gyzlaryň ýanyna baryp dawul çalasyz. Aha. Nu только çestno aýdyň. Hiç taýak ýediňizmi? Ýok. Şunça ýyl, neçe ýyldan bäri boçka çalasyz? Ikim, e, boçkany 2015-de başladym. E, onda tak 2003-den bäri toýa çykaman. Hiç taýak ýeme hikaýa bolmady? Ýok. Ýa-da ne dowon, öý, nimşe 90 Unaka boldy. Nim bir interesni bolan zatlar Awa, interesni bolan zatlar boldy on iki tek. Iň ýamany kanday boldy? Iň ýalňyş anlaşylany. Baryp boçka çaldyňyz bir gyzyň ýanynda. E, o temada bolmady. O temada bolmady. Потому что уже ýadyňdan çykarma bu e, hemme biledi toý toý eglenje. Men например sahnaya sahnaya çykyp da döwreye düşemene. Hmm. Döwreye düşen wagt meniň niýetim уже döwräni kyzdyrmak. Döwre kyzdymy, ütgeşik bir zat görkezmek halka. Ütgeşik bir zat görkezdim, ýoksa men dawuly koýamana. Hmm. I tak men şo kim bolsa men tananmanam, görünmenem, işimem ýok, derdimem ýok. I wsё, gutardy men öz işim bilen. Telefon nomerini alyp, Ýa, geçdik haýyr, imodan o, ýazyp. o zat żyzni bolmady mende. Serýozno? Hawa, потому что bu meniň e, birinji toýa çykan wagt ustalarymyň gepidi. Hmm. Men toýa baryp gyz bilen tanyşyp gören adamam mesela. Sen gülüpsen, sen şutka da, no, realno şu zat boldy. Любой aýtsyn toýda men bilen tanyşdy şu zat. Haý, muňa hem Realno только men toýa baryp gyz bilen tanyşyp gören adamam emez men. Men даже e, nomber soramak narrak dursun. Может, napr, men sana dogry zat aýdayyn. Men Hmm. toýa baraman, pulum alaman. Mhm. Toýumy çalaman, çykaman, gaýdaman. I wsё. E, döwran kyzdyrmak üçin elimden gelenini edemen. Hmm. Haý. A tak ni to niýetde ýok. Поэтому maňa bu temada lişni zat bolmady şükür Allaha. Потому что men niýetim toý kyzdyrmak. I wsё. Men hiç kime neправильный движение de bol, bolmady mende. Da. E, O olara garşy neправильный Şu- zat etmedim men. Şu ýalan aýdan gepleriňiz bilen geçlik baryp spokojno ýatyp bilersizmi? Men bir ömür spokojno ýatamam. Вот именно dogry gep bolany üçin. Garaň, ýene bir zat sorajak. Sora. Ee, Sen ýaman Toýda- köp zat sora başladyň. toýda boçka çalasyz. Mhm. Gyzlaryň ýanyna barasy polibom. Mhm. Siz öýlenikli. Awa. Ýeňňem bar. Awa, Ýeňňe oglum hesap gyzym demedi. bar. Ýeňňe hesap demedi. Ýok, düşünedi. Hesap Потому что demedi. ýok, men toýa çykyp bilenimi biledi. Ee, men уже kandak desem, bize bir-birimizi uwažaýu, bir-birimizi Hmm. ýagşy göremiz, bu semýamyz biledi to, что men ýaňky aýdan zadym. Sen azı inanmajak bolduň. Eger ýesli, ýesli men toýdan bir gyzyň nomberini, somberini alamsam men ýeňňeň bilen ýaşatdymmy şu wagtaça? O hem dogry. Ha, men oglum gyzym üstünde duratdym. Nu indi köp adam muzykantlar şona dowaldy. Muzykantlar hemişe toýa barady, Mhm. hemişe krasiw geýnikli, hemişe halkyň içinde, soň poliboma gyzlar bilen tanyşady. Zat diýip düşünedi. Indi Normal indi adamlar şunda düşünedi. sen bu gapyň dogry toka kime kandak? Men toýa Nu köp adam şunda men, düşünedi. men toýa höwes üçin baraman, höwes. Pul Özümiň üçin baramyz. höwesim i pulum üçin. Ha. Bu потому что meniň işim o. Aa. Потому что o meniň işim, meniň ýuwtan nanym. Oglum gyzym hem şo bilen ketdi tutma. Hmm. Meni ýuwtan nanym bu. Men mesela birinji 2003-nji ýylda baýan çaldym, garmon. Hmm. Üç riýatly. Dördünji muzykal şkolda okadym, Dworetskiý mekdep. Muzykal şkola okadyňyz siz? Dworetskiý mekdep. Bilesene, kanat Ha, bilmeýän. bilmeýän tek soratman. Aha. Dworetskiý mekdep dördünji muzykal şkola okadym. 2003-nji ýylda hem men первый раз Детский mirde Zaksda garmon çaldym. Hmm. Şo wagtky zatlar bilesene. Radadam tam. Şo muzıkalar ama zora. Daradam tam, dadam tam. Diňe ene şu zatlar i akkord, akkord, şunaka zatlardy. Уже 2000 Soraňyz, şu ýerde sözüňizi bölsem. Şo wagtyň toýundaky gelin alyjylar ýakyşdymy troýka gidetdiler. Ýadyňyzdamy Hawa, troýka? troýka, akkordeon, nagara Hawa. baryp. Öňki troýkalar ýakyşdymy gelin alyjyda? Mhm. Ýani akkordeon, klarnet, nagara. Ýa hazyrky kernaý, surnaý, boçka şolarmy ýagşy? Kaýsy siziň üçin ýagşy? Ee, indi smatrýa döwre görä. Ee, men sana şu zat aýdayyn. Öňki gelin alyjylar diňe gündüz bolatdy. Hawa. Diňe zaks bize çykaryp beretdik, bize geçdik restoran görmedik. Hmm. Ee, hazyrky uzakly gün. Hyzmata görä öňkisi ýagşydy. Azgina hyzmatyňy edeseň, puluňy alyp gaýdasan. Dogry. Ee, hazyrky döwre görä uzakly gün hyzmatda sen уже hem gündüz göwnüni tapasan, hem geçlik göwnüni tapmaly, hem toýdan soň käwagt öýüne gidip çalyp beresen, käwagt gitip. Aa. Napme çarjowda toýdan soň hem öýüne baryp çalasan. Aa. E, bu ýerde toýdan soň ýok. Restorandan çykdy, çykdy gutardy. A Da. tak toý hemşe toý. Indi kandak desem Meniň düşünjem boýunça toýda gelin alyjyda troýka ýagşy. Klarnet bolsun, akkordeon bolsun we nagara bolsun. Meniň pikirimçe şu. Hazır toýlarda kernaý, surnaý, boçka näme çalany hem bellemez da. Gara Wo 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 edip da näme çalany hem bellemez. Troýka bolsa daha akkuratny meniň pikirimçe. Siz kanda düşünesiz bu temaya? Bu temada men prekrasno düşünemem. Во-первых, seniň özüň klarnetist. Sen. Ýok, siz özüňiziň zadyňyzy Ýok, aýdyň. Men indi aýdyp oturmaýyn ki sen şunday. prosto aýdyp oturmaýsyn. Gara, sen özüň klarnetist. Правильно? Indi şuny şundak düşün. Например, kandak desem, her döwrüň özüne gerek zady bar. Dogrymy? Öňki döwürde şu troýka gidetdi. Akkordeon nagara. Znaş şo döwür etdi. Döwür. Şo döwür kernaý ýokdumy? Bardy. Bardy şo döwür hem bar. Şo döwür hem kernaý bardy. Toka kernaý hiç kim çagyrmady. Kernaý nirde çalynatdy diňe sahnada aýdymçy aýdym aýdanda bitte ýa iki tek çalynatdy. Ýa çalyndy ýa ýok. Çalym etýäm şo. Ata kernaý bardy. Dogrymy? Restoranlarda zat. Ha, uje kara e, şo zat troýka dowam edip geldi, uje halk bir zat üýtgeşik etdi. Hmm. Zurna dawula geçdiler. Soň kernaýa geçdiler. Boçka goşuldy. Soň boçka goşuldy, uje bolşoý baraban goşuldy. Bolşoý baraban kaçan goşuldy? 2011-12-de goşuldy. Hmm. 2015-de uje konkretny moda boldy. Toka restoranyň içinde ýokdy. Restoranyň içinde hem birinji çarjowyň içinde, men başga ýerdenmi? Wot çarjowyň içinde birinji kernaýyň Mubarak partide kernaýyň ortasynda dawul göterip çalan birinji men özüm. Bizerde, bizerde mende boldy şo zat. We şonda üstümden hem güldüler. Hmm. Hatda nimşe dopsanıp gepleýen hem boldy muzykantlardan bir ikitesi. Goýsaňyz. Ha, soň moda boldy. Imini şow üçin toýa çagyrdylar meni soň. No. Imini şu bolsun da. E, gitdi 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 şu bilen hem dawul şow dawul şow hazır Hudaga şükür e, hemme ýerde hem dawul şow. A tak men dawul şow toý mekan üçin Aşgabatda görendim. Hmm. Ýa indi siz temany utgetdiňiz, men aýtjak bolgan soram şu. E, troýka ýagşymy? Şu öňki döwürdäki troýkalar Hazırki döwür ýagşy. Ýa kernaý surna ýagşymy? Kernaý surna ýagşy. Näme üçin? Потому что ýok, gara muzika olarak eşiden wagtyň köne stile gelende troýka ýagşy. Gepim ýok. E, tolko hazirki döwre gelende zurna, dawul, kernaý ýerine goýup sinhromny çalyp bilseler, akkuratny ýerine goýup bilseler, hazirki başgaça. Hmm, daway muny adamlara soraly, soraýaly. Hazirki, meselem, gelinalyjylarda, toýlarda, gelinalyjylarda troýka ýagşymy? Ýani klarnet, akkordeon, nagara. Ýa bolmasa boçka, kernaý, surnaý haýsysy ýagşy sizler üçin? Haýsysy ýagşy bolsa kommentariýa ýazyňlar, bileli prosta. Dogrymy? Dogry. Göreli. Siziň üçin hazirki kernaý-surnaý ýagşy. Men özüm troýka hem çaldym. Men özüm wagtynda akkordeon hem çaldym gelin alyjyda. A hazir dawul, ýani 2003-den bäri gelin alyjyda ýürüpmen. No tolko öňki döwre garaganda hazirki ýagşy. Çünki ösüş bar. Hmm. Üýtgeşik bar. Eglenje adam sany köprak. Ýagşy. Ine meniki hazirki döwür. Indi kommentarýada ýazarlar. I soň karaň, ýene bir interesny sorag bar. Chat GPT-de bir zat bar bilesiňmi? Nämede? Chat GPT. Neýroset, ýapaý zeka. Hä. Ýapaý zeka soradyk bizler Chat GPT-ye. Dedi ki, 2025-nji ýyldaky Türkmenistandaky iň ýagşy topdaky aýdymçylary görez dedik. Bu bizlere 5 tesini çykardy. Siziň pikiriňizçe şo 5 teniň içinde kimler bar? Men men üçin Hemra Rejep Aşgabatdan. Ýok, Hemra Rejepow ýok, listede ýok. Men indi meniň özümiň göz öňümde tutduran Ýok, siziň pikiriňizçe kim bolup biledi şo 5 teniň içinde ChatGPT kimi çykarmyş olabilir? Indi Türkmenistan boýunça 5-de sanamaly bolsa kyn. Nu, men Hemra Rejep köp göremen, eşidemen. Ýok. Maral Ibragimowa bardyr, Maral Farhat Ibragimowa hem ýok. Öreýew bar. Farhat Öreýew hem ýok. Umyt Bazar. Ýok, Umyt Bazar hem ýok. Arslan Jumaýew. Ýok, ýok. Aýdaýyn, karoç. Birinji ýerde Jeren Halnazarowa dedi. Tanamok. Menem tanamadym. Real tanamok. Jeren Halnazarowa ChatGPT-ye göre birinji ýerde hazir. 2025-nji ýylyň Türkmenistandaky top aýdymçylaryň içinde birinji ýerdemiş. Ikinji ýerde Murat Molla dep çykardy. Murat Molla aslynda skeç wideolar Murat çekýärdi. Molla aýdymçy emezden zada как его? Hä, onuň bitta aýdymy может Ikide üçde aýdymlary bar ha, trende Bar, çykan bar, şu. bar trende, o dogry. Şu aýdymlary trende çykan we ikinji ýerde Murat Molla görez otan. Üçünji ýerde Soprano görez otan. Soprano уважаю. Soprano Soprano ýagşy. Üçünji ýerde. Soprano. Dördünji ýerde Esbitter. Ha. Dördünji ýerde Esbitter we beşinji ýerde Eldar Ahmedow. Görez otan. 2025-nji ýylyň bu listesi. ChatGPT-ye göre, maňa göre emes. Düşünýäňizmi? Hmm. E size göre mesela Türkmenistanda 5 aýdymçyny listeye koýsaňyz, birinji ýere, ikinji ýere, üçünji ýere, dörde, beşe kimi koýarsyz? Öýne bu kyn sorag boldy. Kan? Aýdyň kan. Ýo, aýdyp bilinme. Naprimер, men aýdaman. Meniň üçin birinji ýere. Men zady koýardym. Hemra Rejepi koýardym. Hemra Rejepi men hem koýaman. O Hemra birinji Rejepi Rej- koýardym. e, потому что Hemra Rejepiň indiski takoý tehnikanyň nawalar bar. O Halk aýdymlary hem zatlar hem. Halk Hemra aýdym- Rejepi birinji ýere O koýardym. sanat nawalar. Ikinji ýere hem özüm lebaply bolan üçin Farhad Oraýewi koýardym. Mhm. Farhad Oraýewi koýardym. Mhm. Ee, dört, üçünji ýere Hajy Ýazmämmedowy koýardym. Aha. Üçünji ýere Hajy Ýazmämmedowy koýardym. Dördünji ýere hem meniň pikirimçe Pälwany koýardym. Mhm. Pälwan. Beşinji ýere hem Murad Öweziň aýaly. Kim ol? Bilbil Öwezowa. Bilbil Öwezowa. O Beşinji ýere. Bilbil Öwezowanyň Meniň sesleri. meniň listemde şu beşisi. Sizde Ben- kaýsysy mesela? Men de bilmem. Kan aýdyň özüňiziň ýagşy gören bar, 5 tek. Men ýagşy göreden aýdymçylarym hem moş sen tanarsan, moş sen E, tamam, tanamazsan. aýdyň kim? Kim bar 5 dedi. Men onu aýtdym. Kandak desem, az Yo, 5 de bar da hiç kim hiç kimden kahar etmedi berde zat yok. Mesela Yok, bu gep ChatGPT'ye kahar soradım. edende emes. O her kimin öz nimesi var. Men hani napmıyorum ben e, şunu aydın. Indi o 2025'e göre mi yok mu bilmem. Tak benim özümün pastayan eşide doğum Awa. yaxşı gören Aydın. aydımçılar Receke. Receke. Orun var. Orun. He he bilemem. Receke. Lebap'tan. Aa, Receke. Ben- Birinci yere Recekeni koyarsın. Ben at uçağı ben koyardım. Ha, birinci yere Bat- batam. Recekeni koyduk. E, Hemra Recep. İkinci yere Hemra Recep koyduk. Aa, Ova, birinci Hemra Recep desem bolady, iki, ikinci desem bolady. Hemra Sen- Recep uvažaýar. Receke onuň s- m, Tacikski aýdady, onun stilleri başgaça, o şu başga. Ee, üçünji Üçünji ýere ýere? Maral Ibragimowany koýardym. Sen? O потому что men köp toýa çykdym. Wagtynda men öz gözüm bilen şu zady gördüm. Hmm. Ee, şu, şu bolmasa bize stola çykymyz diýen. Indi o hemme aýdymçyda boldy Aa, zat. No только her bunda kim özünde başgaçarak önünde. boldy. Şu üçin toýuny yza koýanlar boldy. Yo indi karaň siz Hmm, Hazırki döwre görende hem Maraly men uvažaýo. Ava. Потому что e, energiýasy ölmedi. Doğru. Ava. Soň Farhad Öräýew, конечно, Farhad Farhad Öräýew уже e, молодежный stilde uvažat edemen ýagşy nimede Hmm. ýolda. Soň kim bu? Beşte sanadınız mı? Ýok, dörtde. Beşinci aydın bunda. Beşinci kim var? Aydın kan. Şu beşinjini ikkite aýdym çetse bolmy? Kay aydın altı beşe mi koyun? Ha. Beş altı ne mi koyun? Ikkite üçte etse bolmy? Kan, Потому kan, что sesini ýagşy göreden birisi bar da Ahun, Ahun Ahmedow. Ahun Ahmedov. Aa. Lebap'tan. Ha, Çarzada. Oo, bol. Son. Beşinci yere şunu koydunuz. Aa. Altıya kim koyacağım? Aa, yo indi de indi ikisini bitta edemiz He dedi. ikini bol. Ava, Arslan Jumayev bilen Ahun'u bitta He, edemiz. Arslan Jumayev bilen Ahun. Ava. Boldu bol. Yo, Altıya mı Ümit Bazar koyamız? Ay sen sana bir köpek dedi yaxşı Yok gören ayda verin. aydımçıları. Özünüzün yaxşı gören. Ben özümkileri aytdım mesela kaysılar yaxşı Ava, gören. Mənə Dilber Rahmanova bar, ucu o. Hmm. Dilber Dilber Rahmanova Rahmanova. ucu option başqaça. Doğru doğru. Ya her kaysının Ey, özünün Kara yolu var. mesela bir zaydım ben şu zadaydı. Yine görüp abjetse nime как Hiç kim yanlış abjetse yok demek abjed yani. deme. E, yanlış fikirde bulmasın как его Hmm. e, как сказать bu sanat yolunda uvažat ededi onlarımız köp. Yani Aa. aytacak zadımız börde hiç kime birinci yer berilmedi. Hemme öz yolunda birinci. Yo o doğru. Bu sizin için bu. Mənim üçün şu. O sizin mən özün 1 üçün. 2 3 4 Ya, 5 конечно. sana elmək qaram. Mən hər kim Конечно. öz səsində, öz yolunda mənim üçün birinci. Mesela ChatGPT'ni çıkaranlar ya. O ChatGPT, yapay zeka mı mesela tam yapay o zeka. cartu. Bizler bizler yapay zeka mez geri zekalı yememez mecdi proçin. Ya indi qarang bunun bu ChatGPT'ye göre. Ha. Benim özümkini aytdım. Siz hem özünüzünkini aytdın. Ber, berde hiç kim hiç kimden kahara dertek zat yok. Düşünüyorsunuz hiç kim hiç Ya kimden kahara kara dertek zat yok. burada doğru gap aydın. Mən bəçəliyimdən bəri bitta aydımçını yaxşı görəməm. Kim? Recek yəni. Koysan da. At üçə. Mən yaman köp aydımlarını eşidəməm. Halı bu gün hem e, iş yerində şonun köynə 90-96-cı ildə aydan aydımlarını halı bu gün eşidəməm mən. Var mı aydınları? Var. O Murat Kadır, Receke. Ben seriously işte görmedim toka. O, Aydınlarını. Seriously. Sen bir öyle bu aydımını eşitdi gör o kaş kara kara gözleyen bir, bir interesne Yok bu ayda. kesit zatlarını gördüm TikTok'ta. Kesitlerini. Karotki karotki. Onu ben Böyle bilim Uzun ben. aydınlarını işte görmedim. Sen aydımlar. Ben mesela zıngaman. Bal. Mesela zıngaman. Murat Kadır, Receke pastayan şuları işte. Hmm. O ben Receken beçeliğinden ver yaxşı göremem şu aydımlarını. Hakkı tolka. Hmm. Özüm takı şusturu. Doğru. Уважительный adam. Ben Dvoretskiy Ben mikte tanımam. doğrudur. Ben Dvoretskiy mikte 4. Muskan şkolda 2000. yılda okuğa bardım. 2000. yılda. Ee, Videonda bilsen Gülistan kafe var. Aa, o. Bir vaqtı mən də duran Gülistan restorantı. İndi şo vaxtlar bizlərin musikalny şkoldakı müəllimlər toya gedətdi. Hmm. Ee, müəllim kim bilən bebəkçə bizlər bunda. O 12, 13, Receke 14 müəllimdi yaş. mi? Yox, Receke müəllim emas, muzikantlar. Yat yer olsun Furkadakı azatlar Receke yanında çıxat. Ee, öldü o, yoğaldı. Şonda aydadı, e, bugün Recilər bilan toyda desə, mən musikalny şkoldan qaçıb geç bolsayam barıb Gülistan. Toý mekanyň aýnasyna ana şundak garap oturatdym men şu Rejekiň aýdyşyna. Goýsaňyza. Karakum o wagty Öte o wagty bize ýokdy. Men slişkom kiçkine bilinmän. 2000 2001 2000 men şolara höwes edip 2003-de toýa başladym. Hmm. Öýe gelip şolaň aýdymyny çalatdym garmonda. Danadam dadam dadam şu höwes edetdim de. Nu tolko men spesim başga. Özüm başga zatlara ötüp gitdim. Birinji mesele sizi toýa alyp çykan kim boldy? Birinji çykan toýuňyz we sizi kim alyp çykdy toýa? Birinji meni ýagşy sorak bu. Hazir adyny aýdyp ötdüm şonuň. Ýat ýeri ýagty bolsun Furkat Joraýew ýogaldy. Nime alyp gitdi sizi toýa? Meni Oýnamaýam. Ýok. Aýdym nime alyp gitdi? Men bir gün koridorda oturyp, nimede, как и muzıkan şkolda, Belediýondyň dördünji muzıkan şkoly iki etaždy. Ikinji etaž balkon tarapynda koridor bar. Solfejiýa nime tarapa öteden ýerde klas. Şo ýerde halturyş nimeleri çalyp otantym. Daradam tadam öň toý aýdymlaryny Garmonda. Owa, 2003-nji ýyllarda hiç ýadymdan çykmady. Hazirki ýadymda. Şonda Akazisa Furkat Joraýew eşidip oturan eken şuny. Hmm. Bere gel dedi, bizlere şu gün dedi, akkordeonist gerekdi dedi. Ýür men bilen dedi. Meni alyp Video gitdi. üçin ya siz bir zatlar çalyp biletdiniz şu wagtda? Meniň höwes edip çalyp otanma şu aly gitdi. He. Alyp gitdi Çkimirde, Wolgada geldi. Men bilinmän, özümem beçe, sap sary ors beçe, hemen izime saçam günde köýen. Aprel, may aýlary, o kanikula çykjak wagtlarymyz. Daway çalasana, börde dedi, ras, e, Rüstem eke bardy muallim. Akkordeonda çalat, u çalat ama. I soň maňa powut berdiler, şo wagty bitta muzıka çaldym, ulan hoşuna gitdi. Yani Kaýsy göwnüne muzıka? ýarady. Skripkada bir muzıka bardy. Şu muzıka hiç karramady aýdýan. Ene şuny bitta çalan baýanda çaldym şuny. Şonda maňa 2000 manat pul berdi. Ketde puldumy 2000 manat? Sen göz öňüne getir 500 manat taksiniň puly şo wagt. Po gorod. 50 manat sary 50 manat awtobusyň puludy. 2000 ýaman Короче, şo ketde wagtda puldy. bir Bize şkola okuwçyya giden ketde wagty pul короче da. Bize şkola giden wagty nenem bizlere 100-200 manat pul bererdi. Onda şo wagtda Gök. okuwçyya göre 2000 manat ketde puldy. Ketde puldy. Maňa w общем ketde pul. Например, şaşligiň azy kança? 2000-e şo wagt iki syg şaşlik gitdiler. Hmm, düşündim, düşündim. Özem bir toçka çalynatdy o wagt. Şonda bitte çaldym. Hiç ta ki şondan soň başlandy mende. Şondan soň başlandy. Ene Furkat Joraýew sebäpkär boldy. Ýata ýeri ýagty bolsun. Iş ondan soň hem dowam toýlara. Ondan soň nemeye höwes edip Jajalik bilen gitdim. Hmm. Toýlara ýanynda. Hiç mesele uýalmysyn mesela erkek beçe orta girip dans oynamaya, azat etmeye, Ya ben- lekirdep ýöremeye. Ýok, men nime üçin uýalym? Bu men ýok soň hem e, ortaya çykyp lekirdep oýnardak lekirlikim ýok ki meniň. Yo mesela şunakan düşünen adamlar hem bolady ya nimişe otan bu ya boçkasy hem E, alyp может, kızlar o- içine girip Owa, unaqa zat lekirde otan dep. Unaqa zat bolady, unaqa zat bolady karotan wagty. Nu tolko toýuň soňunda diski gören wagty, ili kasetany, ili diski gören wagty aýdady. "A, m, Может bir netije çykar. Может ýagşy hem gör, может hemmesi hem ýagşy görmedi. Да. Maňa toýda e, sögenler boldy. Da. O interesli zatlar ýaman köp ýaşadym men. Başlarda. A, Soň soň ondan öň ýaman köp zatlar ýaşadym men. Hatda e, bir gezek e, şundak bir nima boldy. E, Mesela şu zat kıskaça aýdayyn. Ine bolan zat meni. Ha. E, Короче, bir toýa bardyk. Dowul çalyp men e, deşe çykyp soň çaldyk zat etdik de men deşe çilim çekmeye çykdym. Hmm. Çilim çekmeye çyksam u- bular meni görmedi o mujik. Gürrüňimi edip oturan eken. Bular neymiş edip ýörýän bu bular. Mant kazan göterip ýör. Ha, siz toýuň ortasynda boçka çalanyňyz üçin. Owa, men Owa. çalyp oldum уже. Men deşe çyndak çilime çykdym. Mant kazan. Owa, şu mujik yapıyor. Ayna o. Bular Türk neymiş edip ýörýän mant kazan göterip. Во-первых, türk emezmi? E siz sakally balaňyz üçin. Во-первых, türk emezmi? И то ýene nime dedi? Wagt türkmen telpe giýip çalatdym. Bu türk özüçe bize neým baş giýip neymiş edip ýörýän mant kazar göterip ýörüpme dedi. Bir zatlar dedi. Daway ýene bu çykar aldy şunu zat. Şunaka gep gürrüň boldy. Ha, Menem Urjak boluplar. Ýok, çykaryp toýdan çykaral karış Ha. şunaka. E siz lişni diwjen etdiňizmi? Ýok, men lişni Biriniň emez. telefon nomerini sorap gyzlaryň. Gep sokma. Uzat Ýok. bolmady. Eger ýesli men toýdan şu wagtaça bir gyzyň nomerini soramasam, al toýda ýürmezdi. Yo ne bileyim durduk ýere mesela adam size şu mant Prosta kazan. adamyň göwnüne ýaramaýar. He. Düşündiňmi? Indi kara sen izini eşit. Bu adamyň göwnüne ýaramaýan. Meniň dowul göterip aýlan şu çepek çalyp otan 100 adam, nedовольный bolup otan bir adam. Negatif da короче. Doğru. U hem hakikaten negatif emez eken. Hmm. Soň belli boldy. Az men sana aýdyp beremem. Gep sokmadan eşit soňuna Sen- çek. Deşe çykdym kara şu gürrüň boldy. Ha bu mant kazan çaldy nime şey bir bu türk türk beçe bunu ýok adyňlar, dawa çykaryp goňlar ýene bir zat. Ya говорю, брат, men dedim, во-первых, türk emez, во-вторых, gapyň bolsa gel ýüzüme aýt dedim. Hmm. Ya onda men aýtdym, barabany hazırky döwrüň nemesi şu dedim. E soň aradan bir wagt ötdi, ýene ikinji partiýada çykyp çaldyk, u bu jarty, ýaňky adam maňa girişip gitdi bu. Ha, özüem. Özüem uje gyzykyp. Taýak alyp siz bilen urdy. Owa, taýak alyp da. Maýtma bratok bola eken ha. E bu bir hepde öte ýok. Men nomberim tapyp zvonok etdi. Toý geçirdi demek ýaly. Bu mende de ükem öýlen turotman da toý meseleni gepleşjek dedi. Manty kazanyň aldany gel. O prikol boldy aramyzda bizleriň şo manty kazan da. Men aýtdym tolka manty kazan merti ili tam nimemi davul merti. E, soň gepleşdik toýda, toýam Altyn şäherde. E, men hem karşyda oturaman. Şo gün hem geledi ana futbol. Turçada boldum. E, şördek bolan случай. Şu Turçada boldum. E, Turçada bolan случай. O, ene He, ýaňky situasiýa Çarjoda boldy. Size Ýok, şu hemmesi hem şurada oldu. Hemmesi hem şurada. Ha, hemmesi hem şurada oldu. E soň Altyn şäherde toýy karoç maňa ýazdyrady. Şo gün hem prikin futbolny komandam ýenem bir zat bolelşikler urşadan bir zat ola şona denk geldim. Bularda ýaman bolady futbol. E, gündüz günü ýollar ýapyk. Hiç ýere çykyp bilem, hiç ýere gidip bilem ýok. Ha onda geçdik restorana geldi, dedi, restoranda da Beşiktaşda da ne bu stadionyň arkasynda eken. E, şo ýerde hem futbol hem aslamda futbol hem şo ýerde bolup otandy. Hmm, Beşiktaş komandasynda. Owa, geçdik indi restorana ýetişmeli. Geldim hem Zawosowkanyň içinde kaldym. Soň karoçe e, indi Zawosowkanyň içinde kaldym. E, indi berden gündüz indi aty nime aty şähere baryp bilemen geçdik restorana barmaly. E, tramwaýdan düşdüm Kabadaşda. Dany gidotman bir stadionyň öňün, stadionyň arkasy eken. Konum şo ýeriň öňi hem takoý adam. Beşiktaş stadionyň arkasy. Owa. Takoý zawastowka bolup otan. Ni tuda ni suda. Obratno yzyma gaýtsam, puluny atyp goýdy. Öňe gitsem, ýa ölmeli, ýa sag çykmaly belli emes. Uruş bolup otanmy? Konkretny uruş gidip otan, konkretny. Men zvonok edip otman Yslam eke. Yslam eke, men aýtdym, karaň, men şunikde bile jowran otman-da, ýatyp geletdi Yslam eke. Yslam eke kim? Yslam eke biziň gruppanyň starşysy, Kernoý owazynyň starşysy Yslam Myradowdy. Şo köplenç hem toýlary nimedatdy. Çarjoda hem, şu ýerde hem. Hazir hem Çarjoda özüne konkretno organizm malades. Ýa men tanymandam proşt gana aýdyp. Sen Az Yslam eke temasyna gelemiz. Soň aýdyňka. Soň karoçe ötüp bilem indi Telefony çykardym. WhatsAppdan görüntüli kamera nime dip, karoçe. Ha, kliente görkezip. Owa, ýok, görkezip emas, video alyp kliente atjak man. Islam eke hem atjak man. Eke garaň şundak şundak dip. Telefony çykardym, telefon ýok. Telefon ýerde, uje ekran gitdi. Goýsaňyza. Obratno yzyma Gyraga çykdym, trotuara. Durupman indi, prikin, elimde hem-de dawula. Bir elimde. Bir elimde hem sumka. Telefony bir zat etdim, ekran çatlady. Uje takoý küfür hem etdim. Ha biri çarpdymy size telefon düşürdi? Owa, telefon düşdi, uje telefon ýok. Neýse, ony kiseme goýdum, bir elimde dawul, bir elimde sumka. Eý, nime bolsa bolsun, obratno yzyma gidemen dedimmi. Kaskaly, maskaly polisler guwwa aldy meni. Ular pikir etdi, men balet edemen. Dawulda. Baleşikde oýladylar meni. Şundakda pikir etdiler. Davul bir yana gitdi, elde forma sumka bir yana gitdi, meni bir yana sürrediler. Ýa men aýtdym, şu toýa çyk meni ölde. Şundak bir nerwde men neyim etjegimi bilem ýokdy. Telefon jaraň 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 indi al çykarmaya korkutma. O men aýtdym, türkçe ýarym türkçe ýarym türkmençe garyşdyryp oturdym. Karoçe abi men gidip otman toýa dügün gum gum dimen de sen gum gumyň sesini hiç kim eşitmedi orada. Şo dereje. Soň karoçe bilinmän bir kyraga çykardylar, dawulymy aldym, aýtdym, formam kan, sumkamy aldym. Düşündirip aýtdym prawilno. Aýtdym näşlak ýagdaý, men dedim nime emes, men bir zat ötmeli, tamam dedi, sen dedi burdan geç dedi. Burdan geçemen dedim, ine tek aýlanyp oturtmaýla, bu tarapdan bir ala hasyrdy, güpür. Prikine hem de stadion, bitta ýol mundak, bitta ýol mundak. Haz berden gitsem restorana bir sagatmy, 40 minutmy görgez otam piýada. Berden gitsem 7 minut görgez otam. Birden öte bilem yok. Men razymam bu tarapdan. Uje sagat 9 Mubarak parti gutaryp gel ota. Uje men diskoya ýetişmeli. Oho. Ýene ötemen dedim mi gum tam butulka atdy ýenem bir zat atdy. Prikin dawulam gitdi dawulam ýardylar. Şonda adamyň içine düşdüm. Dawul ýaryldymy serýozno? Dawulyň ipi üzüldi, elimden düşdi, aldym. Bir zatlar edip 40 minutlyk ýoly bara korkudan ýugura-ýugura 20 minutda bardym restorana. Neýse ne eşikden girip bardym formam hemme ýerimden der akotan konkretno derledim nerwi stres uje ella da konkretno uje geçem kaldyk. Aýdymçy hem Babaraş. Diskony ýaryp duran uje sagat 10 bolup gelip otan. Toýa gelsem bir ýandan e podwaýt etdiň, men bile saňa göwün göwünläp karoçe nimedendim, otdelni çagyrantym, u bu Yslam eke indi ýanymda duran postoýanny kömek ededi malades. Soň dawaý dedi nime etginde güpür tapyr zatlar çykaryp dawuly çykarsam dawulyň şunça ýyrtygy bar. Hmm. 4-5 barmak ýyrtygy bar. Men aýtdym bile dawul gitdi. Neymiş etjegim? Şu ýyrtyk dawula skoç tapdykdan skoçlap şu ýyrtyk dawul bilen çaldym. Oha. Obratny toý gutardy. Inan şondan soň söz berdim. Futbol maç oýun bolan gün men toýa gidip. Nirede bolsa bolsun. Ene şuna gün yaşadım. Yaman zat bara. Hazır belki bu muzikant bolmayan adamlar üçin bu hazır unday bir Ya ben- tragediýa emas da ama bir muzikant adam üçin bir instrumente döwülse ya da bir e, yarılsa slişkom bir Men indi başyna gelebilecek en yaman zat da şu muzikantyň doğru mu? E, Muzikantyň başyna gelecek iň yaman zat şu toý wagty instrumenti döwülse ya da yarılsa doğru mu? O bir gezek hem toýa bardym dawulda klatuşkanyň nimelerini simçony koýup barypman. E nime de çalasan? Islam aka bilen ikimiz sosnany döwüp, taýak oňaryp, çalotdan tik gyzykly ýerine gelen wagtda şo taýaň bir çykyp duran ýeri girip dawul ýarylandy. Oho. E, Kyn. E, Только şo maçmy futbolny komandany короче şunaka bir nimede bir azap görendim men. Da. Ýaman E, azap. şunu gördüm. soracak mesela. Hiç yanlışı başka bir toýa girip gördüňiz mi? Girdim. Da? Ýaman köp boldy. Koysanız. Girdim ben şunaka. Boldum ben de. boldy? Baryp keýp edip çaldym, yedim. İşte muzikantlar tanışamaz. Türkçe de buldum bu zat. Türkçede boldy şu zat. Koysanız. Türkmenistan'da bu zat yaşamadık bize. Türkçede iminine şurada boldy şu zat. Güzel yurt Esra Royal dediler. Ben Best Royal'a barıp mavcılar dedim. Best Royal, Esra Royal. Bir zat emez mi? Ben diye telefon. Ben Best Royal'a vardım. Çıktım ikinci etajda. Nerede hem Türkmen toy boltam. Köyten de Allah'ın toy bolutan eken. Oo. Best Royal'da köyten de Allah'ın toy bolutan eken. Gum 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 çaldım keyif ettim. Ha, otur bir içi oturup ben birden telefon kelleme geldi. E, man aytdım aydımçılar Zafar Şaripov degenti. E, bir de Zafar Pafar görünmedim aytdım. Telefon çıka görsem 22'de вызов. 22'de вызов. 22'de. Nerede sen karoçedan? Saat уже 11 bol geldi otan. Уже tort kesilmeli. E, men Best Royal'da keyif edip toy çalıp yürüpmen. Прикинь, pulsuz öye kayttım. Pulam almadım. Aytganda alasan, уже men Esrolaya bardım, deşte durdum, çıktılar, iznini soradım, çıkıp öye kaydı verdim. Ana şu zat boldu mende. Koysanız. Awa. Bir anki toy nime dedi? E, Instagram'da yok düşündürdüm, kamera çek çek gör gezdim. Hatta Instagram'da hem paylaşıyorum, aytdım bratok, ine şuna göre. Ben pulunu hizmet ettim, seni toyunda yürüp ben de. Oo, men sen toyun, men naborot, giyo meňzemidi, может köprak bir kaş başı oldum. Kelleme herkes zat geledi. U patamışta oturan kazakrak Yaman beçe zat. oturan. Bilmem boldu şu zat. En son yine ChatGPT temasına geldik. Yapay zeka temasına geldik. Yine ben ChatGPT'ye soradım ki Türkmenistan'daki 2025'te en yaxşı influencer, influencerları görez dedim. 5 tesini sayla dedim. Yani Instagram'da, TikTok'ta video çeken adamların 5 tesini görez dedim. ChatGPT'ye, e, ChatGPT'ye göre Türkmenistan'daki 5 te en yaxşı influencer şumuş, e, şular. Sizin fikrinizce kim bular? Ee, 5 tesi. En yaxşı ikisinin influencer. ama adı Ali. Biri Çarcovski, biri Mansur. Son Mine karşısı. iki de. Bir Ali, e, son Ali Mansur, Ava. Çarjovski son. Ali Çarcovski, Ali Mansur. No, bu ikisi hem yok. ChatGPT'ye göre bu ikisi hem yok. Onda sen onun yapay zekanın Yok yok. geri zekalı. Bu yok. Onda real geri zekalı. Şunda blogerler koy başka zatlarsa значит geri zekalı. bu polnu araştıradı ki. Seriously. Google'da ne işte atları var, nerelerde kança takipçisi var. Ona göre hemme zaten hesapladı da ona göre çıkaradı. Hazdoka menem hayran kaldım. Berde benim aktar otan adamlarım yok mesela. Menem Çarjovski'nin şurada olmasını isterdim ama Çarjovski yok berde. Sizin fikrinizce başka yeni Sen- kimler var? Hazır hemen aydım akarın. Birinci yerde göre Dur sen aytmayken ben ayt. Sen şu programı udalt et. Eke yok. Правильный zatla çıkar eken bu. Qarang. Bu Birinci- yapay zeka emas, u geri zekalı. Qarang. Birinci yerde Aha. Bahar Niyaz deb bir bar ekan bir. O kim? Bahar deb bir ayol doğanımız. Bahar B e, Bahar PP deb Instagram'a gireken. 1.6 milyon подписчик var eken Instagram'da. Araştırdım. 1.6 milyon подписчиги var ve nahar videoları çekeken. Hmm. Nahar kanday pişirmeli ve семейный videoları çekeken. Men Hmm. toka bugüne çeli görmedim. ChatGPT yazandan soň tapıp gördüm. Birinci yerde şonu görez odan. Mhm. İkinci yerdeyim Devlet Annageldiyev. Diktor bar tamada. Oo. Diktor tamadany görez odan. Уважаю, 370 Devlet min aka, 100 Devlet ağa. подписчиги bar eken Devlet ağam. Devlet ağa Halypa yani. Halypa. Seriously halypa. Devlet Annageldiyev 370 min 100 подписчиги bar eken. Bu maňa göre emes bu ChatGPT'ye göre. İkinci yere şunu koyan. Ha onu doğru çıkaran. Üçünji ýere hem Da Winçini koýan. Döwletgeldi Abdyrahmanow. Da Winçini tanysymy? Suratçy. Türkmenistandaky iň ýagşy suratçylardan biri meniň meniň düşünjem boýunça şu. Türkmenistandaky iň ýagşy suratçylardan biri Da Winçi meniň pikirim boýunça. ChatGPT muny üçünji ýere koýan. Mhm. Dördünji ýere Murad Öwezi koýan. Influencer bolup. Ha, может. Murad Öwezi koýan we takipçisi 225 müň barmyş. 225 müň takipçi bilen Murad Öwezi koýan we beşinji ýere Ýakşyny goýan. Ah. Ama beşinji ýere goýan ýakşyny. Ýakşy birinji ýerde olmasy. Men hem ýakşyny ýokarrakda görmek isterdim. Ýakşyny Ýo beşinji ýere goýan. Halypadan soň boluşa mümkin. Ama en azyndan Murat Öwezden ýokarda. Murat Öwezi e, zadam eze aýdymçy ýa. Aýdymçy. Durum. Ýakşy uje ýakşy. Komedian. O komedian nimelerde. Ýakşyny beşinji ýere goýan. Hmm. 470 müň takipçisi bar ýakşynyň. Indi seniň öz pikiriň nime bu ýerde? Naprimer, şu programmaň Siziň, men indi şuny sorajak. Siziň pikiriňizçe 5 de adamy goýsaňyz syralamaya iň ýagşy Ali Çarjowskiý, Ali Mansur. Ikinji ýere Ali Mansur onda. Şunda onda kara birinji ýere Ya, Ali Çarjowskiý dogrymy? Sizde ikinji ýere? Indi ýagşy bar, Ali Mansur bar. Soň kim bar blogerlerden? E meniň göredonym takip edip göredonym şular. Men de mesela men topa goýjak bolsam birinji ýere Çarjowskini koýaman. Hmm. İkinci birinji ýere podpişik e, topda Çarjowskini koýaman. Raýapa. Raýapa Lebapdan bolan üçin. Gap Lebapdan bolan üçin emas, в общем obraz ýagşy. Hem komik hem birinji ýerde. Toka obraz zor. E, Raýapany koýaman birinji ýere. E, ikinji ýere Gülçynar. Ha, Gülçynar. Gülçynar hem ýagşy. Gülçynar hem ýagşy. E, soň üçünji ýere mesele kimi koýaman? Ýagşyny koýaman. Ýagşy. Ýagşy. Dördünji ýere Murat Molla. Murat Molla hem bar. Murat Molla. Beşinji ýere meň pikirimçe, meň düşünjem boýunça ýagşy içerik üretedi onlardan. Şu Islam akany goýaly şoňa. Islam Islam aka içerik üretmedi. Jimjime şou bilen şony goýaly. Ha beşinji ýere Islam akany goýduk. Hawa, Kernaý owazy Ha bilen. Islam şony aka goýaly. kim şundan aýdaly. Käbir adam bilmedi Islam aka kim. Islam Hazır- o adyny bilediler, özüni tanamydylar. Ýo Islam aka kim? Islam Muradow. Islam Islam aka aslynda şunda aýdaly. Islam aka sizi hem meni hem toýa alyp çykan adam. Ýok, men men toý alyp çykan adam Furkat Joraýew. Ýa indi w общем da bir gruppa kurup Maral Ibragimowa. A tak bir gruppada hemmämiz birleşip çalan o Islam aka, uje aýry Siz bilen meni birleşdiren we bizler tanyşmamyza sebäpçi bolan adam Islam aka. Dogrymy? Bile toýa çykyp Islam aka, naprimer, Babiş, sen, men, Ýuska, Allanazar, hazir katta diktor Allanazar maşallah. Hem ýagşy wideorolikler bar, между прочим, ýagşy gidip barotan hazir. Şu hemmämizi bir ideýa bilen toplap, hemme şoumen güçli nimeleri toplap, bir nime edip Kernowazyň starşysy bolan Islam Muradow. Islam aka, koroçe, şunda korotki aýtjak bolsam, meniň pikirimçe Islam aka wagtynda iň ýagşy muzykantlary toplap, öz döwründe iň ýagşy muzykantlary toplap we Çarşowa iň ýagşy trend zatlary çykaran adam şo. Birinji mesele formalary, neobычный formalar. Formalary Soň toýda ýene bir interesny kernaý şowlary bolsun. E, giýoň öňüne öňünden baryp bir muzykalar edip bir saat öňünden baryp muzyka edip da. Interesny interesny. Islam aka çykardy. Islam aka çykardy şo. Uzatlar Kernoý owazyň adyny Islam aka goýdy. 10 ýyl şunda gaýdyn çekinmeýin 10 ýyl çotki saklap geldi. Hmm. Kernoý owaz adyny hem toý sistemada şowuny hem i arada biçi jimjime şow üýtgeşik bir nimeler ötdüden az ýenem tazadan takoý kernaý gruppa sozdawat etdi az ýene. Ýene-de. Hawa bize uje bu ýerde, azy Hmm. Türkmenistanda, azy Çarjowda takoý ker o adamyň kellesindeki pikirlerini bize bilimiz. Hawa. Opytny adam. Nu, ýagşy adam. Hawa, bizlere köp nemesi boldy, peýdasy. Peýdasy boldy. Zarar, zarar bolmady, nu peýdasy boldy, koroç. Köp, конечно, köp köp ideýalar bilen ýagşy toýlar ýedik. Sen şuny et, sen şuny et diýdi. Bizler edip baraberetdik, действительно ýagşy peýda boldy, ýagşy zadam boldy. Maktab boldy. Ýagşy zadam ortaya çykdy. Hawa, reklama pauza. Islam aka, tölesin reklamaň puluny. Maktab boldy. Ýok, magtamak aýrydan. Magtamak emas, bu realny, bu fakt, bu ýerde liçni. Indi öz aramyzda hem gürrüň edip oturypmyz bu gepiň arasynda. Bu mikrofonda emas, a tak köçede oturyp gepleşen wagty hem bunu gepleşemiz biz öz aramyzda. Hawa, dogry, dogry. Men hem şeýle aýdaman. Men Islam aka malades. Gruppada toý alyp çykan. Çarjowda, Çarjowda men saňa bir zat aýdaýynmy? Wagtynda kernaý, surnaý moda bolup bilen wagt modanyň modasyny edip, Hawa, toka. Titul eline alyp, gününe 5 ta toý sowup, gününe 5 ta realem boldy şu zat. Ýadymda, ýadymda. Klientleri hem hemmesini hem dowolny edip we muzykantlar köp nimede-de tanalyp, özüniň sostaw hem agzyna garadyp, ýagşy ýol alyp, kaçestwony çotki edip ýola goýan, dogry. Ýadymda. Islam aka, maňa gepim ýok. Men hem şu ýerde korotki aýdyp gidin-de, men hem meselem toýa çykatdym. Bilmeýän adamlar üçin aýdyp otman-da eken muny, siz bilesiz. Menem öň toýa çykatdym, men muzykany şkola okadym we klarnet çalatdym. We meni toýa alyp çykan, ýani glawny kätde toýlara alyp çykan adam Islam eke. Undan öň meni toýa alyp çykan bir Begenç diýip dostum bardy. Birinji meni toýa alyp çykan adam Begenç. Birinji gezek toýa alyp çykan adam Begenç diýip dostum bardy, şo alyp çykdy. Undan öň hiç men toýa çykyp görmedim. A soň Begenç toýa alyp çykandan soň men toýy ýagşy görüp başladym. Pul gelip başlady we interesno. E soň men Islam akeler bilen tanyşdym. Islam ake meni toýa alyp çykyp başlady. Kätde-kätde toýlara e, Islam akeler bilen çykyp başladym. Yani sizler bilen çykyp başladym. Ve Bizler men birinji gepiňi bölsemem e, Maral Ibragimowanyň ýanynda dawul çalyp bilýändim. Hmm. Уже ýagşy indi restoran içine girişmedim. Şonda Islam ake bilen bize şonda tanyşdyk. Hmm. E, soň bir gün gepleşip oturdyk. Nimşedemiz zat denip. E taki e, Kernoýwaz gruppasyna meni aldylar. E soň dawul başgaça moda boldy. Men sizden soň geldim o. O soň sen sen tapyp aldylar bir ýerden bilele. Soň şu hatda sen tapan wagty hem maňa aýdan Islam aka döwletde poselkadan bir paçan bar şkolnik nu tolka çotki çalady. Men aýtdym o E bir, birinji toýa gidem ýadyňa düşem Afgan bazaryň kapitanyna toýa gitdik. Sen maşynda oturyp maşynda oturantyň eke siz aýdym aýdyp bitdiňizmi diýip soragantyň menden. Dogrudyr, dogrudyr. Çünki siz aýdym aýtdyňyz. Öň aýdym aýdar, soň koýantym o. E o zat dep. Şonda birinji toýumyz Afgan bazaryň ýanynda boldy bize. Zor günlerde ýa doga. Serýozno zor günlerde. Ýagşy toý çaldyk. Döwlet. Bizler men sana bir zat men dowolny, men razy men жизньden hem, toýdan hem, klientlerden. Ýagşy tejribeler boldy. Ýagşy tejribe boldy. Tolka bir zat örgendim men toýda. Köpçülikde dogry düzgün ýürmegi, medeniýet öwrenmek. Owa, şony bu bu. E şuny aýdyňda mesela toýa çykyp nimeni öwrendiňiz we nime ýagşy tarapy öwrendiňiz we nime ýaman tarapy öwrendiňiz? Ýaman tarap şuny örgendim. Lişni geplemisen. Ýaman tarap. Köp gözüň oýnatmysan. Ýaman tarapy ýenem bir zady bar. Içi belli uzatlar örgenmedik bize. Hmm. Ben hakkı başdaky ustamyň aýdan tek it Alişem toýuň yzynda bolman maňa aýdylan gep bar. Ýesi sen normalny toý sowup ýyllardyr uzakly ýyl toý sowaman deseň hiç kim bilen işiň bolmaly emes. Işiňi edip goý desen gözüňe getir iş. Toýda men şu medeniýeti örgendim. Kultura, medeniýet. Adam bilen gepleşmegi. Adam bilen gepleşmegi, uwaženiýe, izzet hormaty, o muzykanyň kadryny, halkda ine bolady eke bir toý. Toý begenç, kandak sevinedi adam. Adamlaryň sevinjini gördüm de bilesem sen şony. Adamlaryň sevinjini göz öňüňe getirmeli. Seniň öýüňde toý bolada. Kandak sevinmese. Başgaça. Seniň hemme derdiň ýatdan çykady. We hemme kimiň iň ýagşy gününde sen bar. Hä. Iň ýagşy gününde. Men ine şuny gördüm men toýda bilesem. I to men saňa bitta istoriýa aýdyp berin. Bu Farapda boldy bu sluçaý. Farapdaky bolan bir sluçy bar. Bizler toý sowatmyz. Adamlar takoý toý bolatan da, takoý moşny toý, hemme wesýoly gülüp oýnap şatlanyp. Içerde geomomasy ölüp galan. Serýozmy? Ito ýene şu momasyň ýogalan şony jenazany bildirmejek bolup ýene şu toý gülüp gülküli şatly dowam bilen alaçsyz dowam etdi. Ýaman zada edi ýaman. Ýani aýtjak zadym men krakdan şony gördüm ben. Toý bolada. Öýüň içinde jenaza bar. Deşde köçede toý bolady. Prem toý bolan güni öldümi? Şo toý uje gelin giýew sahnaya çykdy, toýlary başlady. Uje Mubarak partiden momasyny alyp çykjak boldular romal ýapdyrmaýa. Çykmady momasy. Içerden bir romal çykdy, içerde ýatan dedi. Akasiýa şo wagt uje gutaran eken. Men bara haz bir komik bir zat aýdarsyz diýip oýladym. Ýok, men indi gara hemme zat komik bolmaýdy. Men saňa şu men saňa şu zat aýdayyn. Ýani aýtjak bolutan zadym toý bolutan. Içerde jenaza bar. I toý ýene şo toýda sevinji Hem toý sevinji hem jenazany ortada duran ýaňky momanyň kyzy giýowyň onasy nimçe çagyny bilekdi ne güledi ne ýyglydy. Derdini kim aýtdy? Muzykantlar aýtdy. Allah hiç kime anakan zat ýaşatmasyn indi aka. Yani düşündirip bildimmi? Şuny indi artistleriň birde şuny bildirmejek bolup ört bas etmek üçin takoý janymyza görüp hyzmatam etdik. Şu bildirmejek bolup. Türklerde bir de gep bar bilesmi? Bu Helwa dedi. Özüň öýünde pişen wagty damaňa şirin gelmedi dedi. Başgasynyň öýünde pişen wagty damaňdan şirin öter dedi. Bularda adam ölse öýünde helwa pişiredi. Ha, dogry. Düşündiňizmi? Men bu zada hiç düşünmütdim. Men bu zada hiç düşünmütdim, realno bilinmen. Adam başyna gelen soň düşüner eken bu zada. Düşündiňizmi? Men mesela dedem aradan çykdy we men şu zady düşündim. Düşündiňizmi? Значит, özüň öýünde bolan wagty bu zady düşünesen. Bir bolmasa bu zady wobşem düşünmesen. Dogrymy? Hiç hili düşünip bolmady bu zady. Özüň ýakynyň kaçanda birini kaýbedesen, e şo zady düşünip başgaça bolasan. Bitta komik zat boldy. Farapda toýa gidip oturan wagty sen ýagşy bilesen, nimeden çykasan, Hiwinka tarapdan çykasan, munda kollektoryň kragy bilen parona barasan. Sen. Ýol, e, öňki köne ýollar. Öne mundakdy, dik düşme mundakdy. Bize rafta gidip otmyz. Şundak bar otmyz. Maşyn şundak egreydi. Roli burup ýokara çykamanda maşyn çep boldy. Toýda maşyn çep boldy. Toýda mı? Toýa gidip otmyz. Fara uje barmaly bize. Maşyn çep boldy. Gözüňe getir. Bir ýarym sagat, bir sagat başdy. Bir ýarym demeýin, bir sagat da maşynyň içinde ýatdyk. Gelip abi Sine zonan etken maşyn dik, dik aptapda maşynyň eşigi açylmady. Rafyň aýnalaryny bilesen kiçgine kiçgine. Aýnadan hem çykyp bolmady. Marşrutkada. Marşrutkada, потому что içinde kolonka apparat bar. Owa, apparat bar onuň içinde. Indi durupmyz. Men apparatyň bu tarapynda ýatypmyz şunda. Howam syk. Kap kara der bolup gitdik. Maşyn içinde bitta eğer maşyn gelip çık maşynam ötmedi, adamam ötmedi, bitta şunu dikleyin dese de. Bilemiz что deşimizde adam köpeli otan, ses geli otan bize ya tutmuş toy bilmem ne oldu toy. Hemmemiz dikle, короче bir zat ettik, maşyna diklediler. Indi bu tarafa dike nime dip bilmediler, uklona mundak udobno olsun dep diklediler hem. Ýenem bir-iki ýumalanyp, kollektoryň içine mundak düşdi. Hmm. Maşynyň içinden çykdyk. Şo çykyşymyza özümizem hemen o wagtky moda 2009-yň modasy bu. 9-njy ýylyň gürrüňi bu. 2009-yň modasy. Hemmämizem ak köýnekde, ak çalbarda, moda atýa, ak tufli, Ne? gap-garalaý. Tozan. Şonda taksiýa münüp gitdik. Toýa. Ýene gitdik şu ýerde. Maşyny sakladyk, haýyş etdik ördekilere. Barotmyz kimisiniň Kernaýy egri, kimisiniň daýrasyny kasnagy döwük. Prikenne şundak zat ýaşadyk. Oha. Bar sowdyk toka şony. Şu toý ötünçe hiç kim içeriniň agyrgyny bilmedi. Ertesi güni hemmemizem bolnisada. Meniň elim çişip gitdi şörüm şunda. Mana şu halyna şu izi bar mana. Mana ýene kiçgine barmagymda dörtte dikiş bar mana gara. Şu şondanmy? Aýnasy kesdi de şonuň şu nimesi. Şu açma şuny Ine şuny men wagt daýra çalatdym. Hmm. Men wagt daýra çalatdym. Men şuny daýranyň e, marlisi bolady da ip bağlı. Şonuň bir katyny söküp şörme baglap goýardy. Düşündirip bildim. Elimle şöyle çişip mana bu şöyle ýyrtylandy. Ertesi gün men toýda toýdan ertesi günü doktora baryp şuny tikdirdim men. Hmm. Ene şöyle barmağıma. Vay be. Herkes zat bulady. Garaň eken, soňky sorak, soňky sorak ýene soňky minudumyz az kaldy we ýene ChatGPT-niň soragy. ChatGPT-ye göre Türkmenistandaky iň ýagşy 5 tane nahary soradyk. Siziň pikiriňizçe 5 tane naharyň içinde kaýsylar bar? Dograma. Dograma bar. Ikinji e, uzatda oçurda. Manty, palow. Manty bar üçünji ýerde. Palow ýok. Beş Ha, palow bar, barmak. palow bar. Birinji ýerde palow. Palow aýtdym ha, kara Ha. dograma, manty, palow, e, beş barmak. Ýok, beş barmak ýok. E, Dördünji ýeri bilen beşinji ýeri tap bileňiz ýok. 4 bilen 5 tap bilem ýok da. Kömek edeyim. Потому что nahary köp ýagşy göremen de. Garaň da aýdyn men size. Birinji ýerde türkmen pilawy bar. Palow. Biziň özümiziň. palow. Tamdyrlamaýan bardyr. Ýok, ikinji ýerde dograma bar. Mhm. Üçünji ýerde manty. Mhm. Dördünji ýerde ýagly gutap dedi. Oo. Men hiç ýe, ýe görmedim. Ye ýagly gördüm. gutap. Kanda Ýagly edip ye gutap. görmedim. Hiç ýe görmedim. I beşinji ýerde hem işlekli bar. Sen gutaby bilmesem ýagly Men hiç gutaby. gutap diýen görmedim. Kebap. Kebap babam. Hı. Ha garaň, bu ChatGPT-ye Mhm. göre. Size göre Türkmenistandaky iň ýagşy 5 tane nahary saýlaň Pimen. Sen. Suwly börek, Ha, короче. suwly börek. Berek, suwly berek. Sen. Eee, manty, Aha. palow, palow очень men уже ýagşy görem, потому что э, я сам özüm meniň bişiremen. Mhm. Чисто çarjowski. И dogramany серьезно ýagşy göremen. И Mhm. плюс beşinjisi hem уже tamdyrlama. Ha, o. O, чисто türkmenski tamdyrlama уже başgaça Agzym bolady. suwlandy hazır. Реально Серьезно. türkmenski Başgaça. tamdyrlama hem TikTokda göremem men hazır maşallah tüf tüf göz değmesin. Ha, Bizlerde ýagşy ýagşy tamdyrlamalar bar. Bar, bar, bar. Tandyrlaman aslında Köýten dagda gidip ýeseň. Ýe gördüňizmi Köýten dagda tandyrlama? Köýten dagda Ýok. Şanda baryp. Ýok yedim yedim. Toýuna Ýe baranda gördüňiz. yedim. Toýuna baranda yedim. Daga dem almaya Köýten barsaň dinç daga alma. dem al dinç alyşa gidip görmedim tolka. Eke, Köýten Toýa dağı. köp Az bardym. ben. Köýten dagda ýaşadanlar bar bolsa şuny özleri biledi azy. Köýten Kommentariýa daglaryň geledi. Ben şu, Köýten dagda şu zat aýdyp öteyim. zat ýeseň, Gepin tandyrlama goýsam. ýeseň. Şu Baş zat başa aýdyp başgaça. öteyim. Ne tolka Türkmenistanda ine şörde wagty hem, ine şu İstanbulda Köýten daglar toý berse, diňe göş koýarlar tamdyrlama takoý. Indi ýalňyş düşünmäňler, bu nime manysynda? Siz men- Köýten daglardan toý kazanjak bolupsyz baba. Yok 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 gap onda emas. Köýten daglarda toý çalmak уже biraz kynartdan daň 7-de barasan, o aýry mesele. Hmm. Уже nime desen, no tolka Köýten daglaryň Köp toýuna gitdim. Men Türkmenistanda hem Köýtende Allanyň toýuna baran wagt uje bilinmän diňe koý. Tamdyrlama işliklisi, kebap. Ama kekeren, biziň özümiziň türkmenler hem köp göççümiz. Mesela Tursiýada onda emes. Bu bir, ikinjisi iň zor toý Çarjowda, Çarjowyň öz toýy, Farap toýlary, owa. Denow toýlary ujum. Dawa adamlara sorumyz. Iň ýagşy toý neriniň toýy? Farabyň toýumy, Lebabyň toýumy, Marynyň toýumy, Aşgabadyň toýumy, Ahalyň toýumy? Iň ýagşy toý haýsy welaýadyň toýy? Her kim öz welaýadyň toýunyň däp-dessuryny ýazsyn. Her kim öz welaýatyna ýok, iň ýagşy toý emes. Hemme toý hem ýagşy. Tolko her kim öz territoriýasynyň däp-dessur, däp-dessuryny. Şuny aýdaly. Hawa, şony ýazsyn. Her kim öz welaýatynyň, öz etrabynyň toýunyň däp-dessuryny kommentariýa ýazsyn. Ah, ana şuny kommentariýa ýazsyn. I soň ýene bir zat sorajak. Siziň pikiriňizçe TikTokda iň köp haýsy zat bar? Dur ýaňkyny aýdyp öteyim meniň pikirimçe Farap birinji orun alady kommentariýada. Потому что Farabyň toýy bolsun başgaça. Az göremiz. Indi garaň. Muny kommentariýada ýazsalar. Iň soňky sorag şu. Siziň pikiriňizçe TikTokda iň köp haýsy welaýatdan adam bar? Ahaldanmy, Aşgabatdanmy, Lebapdanmy, Marydanmy, Daşoguzdanmy? Nirde? TikTokda haýsy welaýatdan adam köp? Mne кажется Lebap. Lebapdanmy köp? Realno. Daway indi adamlara sorumyz. Aşgabat paýtagt uje Ahal, Balkan, Mary, Daşoguz, Lebap kaýsysy? Haýsy welaýat? Boldy indi göremiz. Meniň pikirimçe Lebap. Meniň pikirimçe hem Lebapmyka? Lebap. Ýaman köp TikTok. Daşoguzam köp amma. Ýok, Lebap. Daşoguz. Ha men men Daşoguz diýmen siz Lebap diýsiz. Boldy göremiz. Eke, geleniňiz üçin spasiba. Ne za что. Özüňizi ýagşy garaň. Уважениyaň beýik. Boldy. Bir-birimizi magtadyk. Ýene bir magtanka. Sen ýagşy beçeseň. Ýok, siz iň ýagşy adamsyz eke. Siz wapşe. Meni hiç kim tanamydy. Men sana bir zat aýdaýynmy? Hiç kim laýkam basmady. Ýok eke onda. Basmady, garap oturyp sögediler. Ýok onda deme. Ýa, meni hiç kim ýagşy görmedi. Men sana sen çagyrdyň, meni spasibo uwajat edip. Men sana şo wagt hem aýtdym telefonda. Meni seron tanamydylar, meni ýagşy görmediler. Ýa eke meni tanyman dediňiz. Sen hormatyň üçin minnetdar. Boldy ekem. Soň Spasibo. Şirketiň ady näme atan? IQ danışmanlyk. IQ danışmanlyk. Ine ony dowam etgin wideolar ýagşy. Spasibo eke. Haýyş. Ekem gelen üçin laýk basyňlar, kommentariýa ýazyňlar. Kommentariýany kelle giňler, polny kuwalda, nime bolsa, nime bilen bolsa hem kelle giňler kommentariýany. Ekem üçin. Boldy eke göremiz. 100% bas. Eger köp laýk bolsa ýene ikinjisini, üçünjisini çekeberemiz siz. Ýok, onda tem bol basmadylar gelmez ikinji, üçünjide. Ýalan gepli ota. Boldy, spasibo. Ne za что.